Hemmäňize salam. Bu gün Mary maşyn bazaryna geldim. Maşynlary görmäne. Amatlyja maşynlar gaty kän bolar bu wideoda. Ýörite siz üçin oglanlar. Geçenki wideoda aýtdyňyz, amatlyjasyny has köp gör diýip. Bu gün iň arzan maşynlary hem görer. Ortalyk maşynlaram bolar, biraz gymmadyraklaram bolar, ýöne olar az bolar. Biraz gymmadyraklar indiki wideoda kän bolar. Laýk, kommentariý goýaňyz, dostlaryňyzla paýlaşýaňyz, başladyk. Ana şuň ýaly bazar. Ir bilen geldim. Serediň, maşyn kän. Ana meň dostumyň maşyny bula 2019 Elýe reňk öwrülen. Maşyn gowy, arassajadyr. Hemme zat taýynlandan. 45 müň probeg. Bahada 13 müň boljak ýeri. Ana Dinkon oglanlar. Arassa 19-dur. 3 komponent sepilen. Salonlar da arassa müň. Hiç mesele ýok. Galyň pakryşka. Elýe iň ýumşagydyr şulaň. 2,5 motor. Maşyn açyk zat. RX 2006 7700 dollar diýip reňk öwrülen döwýän ýerleri abat diýdi. Esas şu RX-laň döwýän ýeri aýlanýan patolog täzeden tikdirmeli. Salon şeýleräk, ýöne baha amatly ekende. Şondan goýdum. 7700-e degýär. Ýok, ýok. Ana, ana arkamdaky oglana. Ýükleje. Renk öwrülen. Erbet däl maşyn. Eger arzanrak berse alsaň bolýar. Nuranda şuny ýaly jip gördük. 3,5 diýýär. Motor näçelik abi? Dörtlük motor. Çöl üçin, gum üçin, kim çölde gumda bolsa siz üçin. Ýyl 90. Kondisioner işleýärmi? Kondisioner peç işleýär. Ana. Muňa serediň oglanlar. Başlan. Ter ter ter. Evet saat. Nomerini alaýyn. Üçlük dut oglanlar. Baha 7100 dollar diýýär. 2002 ýyly lük ýok ýöne. Koja salon. Ýöne lük ýok. Sula öwrülen bolma ahmal. Ana. Edil salona arassa mı? Sidenýalar täzejeler. Zawodskoý kožasy. 2002, значит 4 skor bolýar. 2002 bolsa, ýykma bolýan däldir. Pişik göz oglanlar, BMW-niň fanatlary üçin 2005-iň 8-nji aýy. Hemme zat idealny. 7,5 diýäýesi. Mana. Serediň. Hemme zat gowy diýdi-de, otlap oturjak eken. Her birini otlap barlajak bolsam bilýäňiz, gaty kän wagt gidýär. Owadan salona ýaşyp pişik gözem. Aşakda eýesiniň nomeri, özüňiz jaňlaşyň. Baýbaň fanatlary. Zawodskoý set gylyjy. Gowlay BMW. Gowa ot. Oglanlar muňa serediň-ä, Moskwiç 85-nji ýylyňky garažda dur, ideal sostoýaniýada. Baha 1500 dollar diýýär. Bunlara antikariat edip saklamaly. Ýaňky şuň ýaly zada gyzykýanlar siz üçin bu. Ewa. Gapyş. Ýapylyşygyna serediň ha, muňa maýbaha bunu. Lan geliň geliň alalyň somsa gel görünjek somsa. Yz gapy oňňalyk däl eken. Öň gapy şoňa. Ony bar-a, edil balet edýän biri almasa bir ýaryma Opel-em alyp bolýar-da oglanlar. Ýöne alyp çyk. Ýadygärlik hökmünde goýsaň. Näçe bolamy? Ana-da meň arzuwym Lexus CS 350 2021. Elbetde men 22 ýa 23 isleýän-de ýöne serediň oglanlar. Baha, baha iň gyzykly ýeri munda. 30 müň dollar. Arzan däl. Edil şuň ryž salony isleýän men. Swertli salon, panorama. Hemme zat. Kamera, uly monitor. Hemme zatdyr oglanlar. Ina idealny maşyn şu. Biz üçin. Ana win kodçugy serediň. Agonda açyk. Bakada oturýar. Renk öwrülen. Gaty idealny sostoýaniýada maşyn. Olat. On ýedi Camry, Aziatic Camry diýýäs biz. On altynyň dokuzynjy aýy, baha on iki ýarym diýýär. Ylalaşarlar ýöne. Iki ýarymlykdyr be. Aýr bak çykmady. Aha. Diňe şu kirelen. Aha. Ha düşündim. Düşündim. Diýen bu şu. Aha, hemme sağ. İçine geçmedik. Boldy. Boldy. Şunu alçak. Mark 2 motoram ikilik valk salam gowmy unutma. 1400 ya ulanır. 94 ýyly. Arzanrak maşynyny diýenler üçin. Ondan özüňiz sorap soraberiň amatlyrak. Arzan. Mark ýöne bu ýyl 97 oglanlar üýtgeşigräkdir biraz. Görersiňiz häzir. Baha 3000 dollar diýýär. Mark 2 ýöne bu marka bizde gaty kän däl. Ýöne kuzow şol bir zatda faralar üýtgeýär öýdýän. Gördüň? Eski fara, eski bamper. Bu çigitde galpy çigitde adam. Kuzow üýtgän. Aý ýok, kuzow üýtgänok, şol bir kuzow dämi şu? Ha, elek mark bilen. Restyling diýseň bolarmy? Men kän marka o diýen bir gowy düşünemok. Onuň öwrenäýerin ýöne öwrenip aýdyp bererin size. Palta Camry oglanlar Halyjy taksi bolup gelen. Baha 7700 dollar diýýär. Ana şundarak. Düýüm ýok diýdi eýesi. Ana şunuň sidenesi ön tikilendir. Şu ýerde aýtmaly zat bar, Halyjyň hemmesi taksi bolan däldir. Ýöne bunda taksi bolup gelen. Mysal üçin, e, Dubaýyň salonyndan alyp gelinýänler hem bolýar maşyn. Käbir adam näçe Dubaýyň salonyndan paket alýar. Bize mysal üçin paket maşyn alynsa, şoň 99 prosendi dubaýsk wariant bolýar. Ýagny Dubaýdan paket alyp gaýtýarlar-da. Amerikadan gidip hiç kim paket alanok. Amerikadan e, sürülen alynýar. Dubaýdan paket alynýar. Köpüsi Dubaýda alynanlar düşdüňiz. Şondan onuň e, eýesinden soraýmaly. Reske bilip bolýar. E, taksi bolarmy, taksi bolmadyk kalby. Men düşünmedim. Ana paltaň içi şeýleräk. Baha amatly. Ýöne taksi bolup gelen-de. Arzanrak gerek diýseňiz. Ýene bir duty Camry 2 dörtlük. Lýuksuz ýöne bu-da. 2002 ýyly, ýöne 2005-e öwrülen. Faraçyklaryny üýtgetýändirler. Şunlara baha 7000 dollar diýýär. Dara. Mar maşyn bazarda maşyn kän bolansoň darrak bolar. Neudobno almak. Wideo. Dogry düşüniň. Bul şunu görä çekýän. Ana oglanlar, iň bir populýarnyý RX-laň biri 2011 RX. Baha 15 ýarym diýýär. Ryž salon, meň gowy görýän salonym, idealny sostoýaniýada maşynda hiç hili degim ýok ýöne gymmadrak. Kiçi monitor. Şu uly monitor bolsa bolýar-da. Biram joýstik ýokdur bunda. Kiçi monitor hele. Lýuklyja ýöne. Ana win kod. Maşyn ideal sostoýaniýada hiç hili degimi ýok. Arassaja salon. Sidenýalaň sostoýaniýasyna seredäýiň. Edil meňki ýalyçyk ogul. Meňkiň gereksini nasy. Gowja zat. Mesele ýok. Baha-da gowy. 15 ýarymam. Boljak ýeri. Gowy zat, reňkem owadan. Obşem mesele ýok maşyna ýöne baha-da şoň ýaly-la. Ana Pathfinder arzanrak soranlar üçin. 2000 ýyly. 2001 mi 2000 mi? Bar. 2001 eken. Şunu öçüreli. Ýyl 2001. Koža tikilen, serediň, idealny tikilipdir, ýöne gowy tikilipdir. Döwen ýerleri abat diýýär. Bahada 5000 dollar, baha arzan-da. Serediň, restoran etdirler muny. Gowy bolupdyr. Beýigräk arzan maşyn islänler. Siz üçin şu. Baha da goý, maşynyň wiçaşam bar. Döwen ýerleri abat diýdi. Göreli. Galanam saňlar ýapjyk geliň. Kia Stinger olanlar. Şu maşyn geçen gezem görüpdim. Ana ýene goýýan baha 14 müň dollar. Soranlar üçin. 2019 ýyly. 3.3 turbo motordymy şu? Ha, 3 3.3 goşa turbina. Erbet ýörýändir o aýratyn obzor almaly muny diňe. Şonda hezil bolar ha. Ana win kod. Serediň. Kän adam sorapdyr ýöne arzanrak sorapsyňyz ha. Beýtmäň. Bagany öldürmäň o. Olja zat. Öküz kelle 2011 3 çarmyk ýöne prostoý. Men şu wagt birinji gezek gördüm. 3 çarmyk prostoý öküz kelläni. Şuny alçak gara reňk. Görýäňizmi oglanlar? Maşynyň içinde bolubam köp zady bileňok. Günde bir zat öwrenýäs. Durmuşda diýdil şoň ýaly. Prostoý 3 ýarymlyk. Oblitsowkany çalyşmaly. Zadyňkyny, özüňkini goýmaly. Elýäň, muny esseni goýupdyrlar. Pajero, oglanlar 2016, Haliji. Baha 13 ýarym. Sostoýaniýe idealnyja. Ana-da serediň. Gowşadat. Birinji klas diýdi-de. Men eken bu maşyna düşünmämsoň. Has gowy düşünýänler ýazyň. Opel Vectra 89. Gowy edip oňarylypdyr ýöne idealnyja sostoýaniýada şu wagt. Bahada bir ýarym diýýär. 89. Ýöne bularyň 95-ini has gowy görýärler-dä bilýäňizmi? Gaty gowy düşüpdir kraskasy. Opel Vectra 91 baha 1750 diýýär. Ah, şunu alçak. Hop, soranlar üçin. 99 bolan, edil 1000 ýyla 98. Baha 4900 dollar diýýän amatly oglanlar şu. Amatlyja zat. Gowuja bir himçiskaja etdirseň, muny çalak-çulak seredişdirseň, ojuk-bujuk zatlaryna gül ýaly bolýar. Amatly bahadan dur. Bilýäňiz muň ýumşaklygyny, giňligini bu barada hiç aýdyp oturmak gerekkä. Gaty gowy zat. Gowja ussaňy alyp barladyň edil motor korobka abat bolsa galanlaryny düzedersiň. Ana oglanlar F150 serediň daýaw zat hakyky maşyn şu. Baha 22 müň bärde kodçuk goýýaň. Ylalaşyp berip bolýar diýýär 2019 ýyly. Model oňa Muň içine 3 çaý bir eýwan diýilýär oglan. Gaty gowy zat. Mesele ýok maşynda. Ta, görkezeýin-ä win kody. Buradan Iň gowy görýän pikaplarymyň biri F150 we Ford Ranger. Ikisini ýaman gowy görýän. Bular wapşe da ýok ýöne. Gurluşykda diýýän bolsaňyz kerpiç daşap bolýar munda. Telefona sygan o ullugy omuň. Gaty gowy zat. Bul apparata serediň oglanlar. Kia K9 men birinji gezek gördüm o bu maşyny. Maňa serediň-ä. Aňyrky Genesis-iň kopiýasy şu. Kia-nyň Genesis-e bolan zatda. Ýaňky D satdy diýäýin. Genesis-e D satypdyr. Kia. Serediň bu apparady daşyna serediň. Indi içine serediň häzir gapyny açaňda başlaýar hezillik. Serediň. Şeý diýip çyk. Gapyny açýaň, rula serediň. Rul bilen sidenýa. Ana, ýagşyny görmek jennet diýilýär. 108 müň probegi bar. Otlak göreliň muny. Bismillah. O 4 tigir bir zat diýýär o bunu. Näme diýýär? Üçüşlük turbina, uly monitor. Maýbaha oglanlar bir lýuk ýetenok muňa. Yzyna serediň ha. Gaty gowy zatlar we baha 28 müň dollar. Rula serediň. Mhm. Gaty owadan zat o bunuň. Aha. Maňa serediň oglanlar dizaýna. Nevozможно owadan o. Kia malades. Kia K5 şu wagt arzan alyp bolýar-da. Mula K9 we K9 da indi. K5 arzan alyp bolýar. Panorama zat özüňe 10 müň oturýar o şu wagt. Panorama gözüňe Camry panorama aljak bolsaň iň azyndan 15-16 gerek. Kia malades soňky döwür gowy zatlar çykaryp başlady. Pamyt sideni elbetde bar. Indi yzyna geçeliň. Am bir 5 minut özüm başlyk hasaplaýyn. Dizaýna serediň set galjamy. Eee, muňa serediň-ä. Polny yzky sidenýany kontrol edip bolýar. Yzky sidenýa polny kontrol. Isleýşiň ýalak. Aýdym. Bärden näme etseň? Aýdym. Woditel gerek. Ugrunda eý gaty gowy gördüm eý muny. Muňa serediň-ä sidenýany isleýşiň ýaly edip bolýar. Arkaň ýatyr, tudur. Gaty gowy zat. Prosta dizaýn. Ýardy. Söz ýok. Baha-da 28 müň. Gymmat. Edil häzir bu maşyna serdeňde gymmat däl. Sebäbi muň ýaňky maşyn uje bilýäňizmi bir prostoý maşyn däl-de. Bilýäňizmi? Bu maşyny sürýän adam güýçli telekeçi. Soňrak bir zat başlyk ýa bir ýerde. Gaty bir bilemok bir kompaniýada. Şeýdip yzyna oturýar biznes streça. Bärde şuň ýaly zatlar. Maşynyň widi mesele ýok. Muna Genesis kopýasy Genesisiň. Genesis gowarýan bolsaňyz siz munam gowaran bolaýmaly. Ýöne içini häzir deňeşdireris. Bagaž özi açylýar. Biznes klas maşyn ogul. Maybach. Hakyky. Gowy zat. Kim alsa nesip etsin. Gowy zat. Söz ýok. Indi Genesis oglanlar ikisem şol bir adamyňky. Bärde serediň. Ýaňky bilen gaty meňzeşdir. Hemme zat bunda-da. 2018 diýdim aý ýyly. Pamyt diýen hemme zat bar bunda-da. Bärde şoňa rol oýnady, uly monitor. Ýöne men ýaňkyň üçin has gowy gördüm. Kopýa bu Kia bilen Genesis. Şol bir zat o start stop üçin. Motoryň işleýşi bäri ses işleýär serdiň. Gyň edip ses bar. Onda wapşe ses bildirenok, otlanyny bildirenok. Genesis mi ýa Kia K9 mi oglanlar? Bärde de lýukça zatça elbetde. Ýöne ýaňkyda lýuk ýokdy. Muň ýöne bahasy 22 müň diýdi öýdýän. 22 müň dollar. Baha arzan däl. Ýöne gymmadam däl bu maşyn üçin. Muna win kody. Genesis. Oglanlar, ana men ýene bir 5 minut başlyk bolaýyn. Munuň dizaýny gowy, ýöne ýaňkyny gaty owadan gördüm men. Setka galýança, çykýança setka yzynda aýdym aýdym gatalyp sazlaýan bärde edilýän kälik. Çala jüýtge ha. Şol bir zat ýöne. Munda hemmesi bir zat. Podogrew, wentilýasiýa sidenýa. Hemme zat bar yzynda da. Hany bu sidenýany eýläk beýläk edip bolmamyka munda? Ýa biz edip bilemzok. Nirde kamyň sidenýasyny eýläk beýläk edilýän? Ha, setkajygy. Oo, setkany ýapýar. Biz intak ýene 100 ýyl işlemeli bolarys muny maşyn almak üçin. Ýöne kim özüne pozwolit edip bilense молодец, krasavçik. Guwanýas, begenýäs. Podstakannigi serdim. O yzyna samolýotda oturan ýaly. Gaty gowy. Gaty gowy zat. Kim alsa nesip etsin. Indi daş widini görkezeýin. Prisosly serdim. Gördüň? Çala degirseň bu ýeterlik. Gowy zat. Üçüşlik turbina motor. Premium maşyn nara. Gowy zat ikisem. Bu da Lexus'un disi. Şularyň hemmesine. Lexus LS oglanlar. YS-e meňzeýändir ýöne bu üýtgeşikdir. Serediň daýow birinjiden-ä. F-Sporty LS 500 2018 ýyly. Bahada 40 müň dollar. Bahany eşidip göni aýyrmaň. Içini görkezjek men size häzir. Serediň indi. Çarmyk motor. Indi muň içine geçeliň. Men Lexus-y näl gowy görýänimi bilýäňiz. Pamyt sideni hemme zat. Serediň torpeda. Bu uje sportiwnyý edilen-de. F-Sporty bu. Bulan obyçnyý sammadyr. Gyzyl koža salon, joýstikli. Ýöne bu maşyn uje. Özüň sürmek üçindir oglanlar. Bu zat. LS ýaman giň. Muň ýöne yzynda ýaňky ýaly zatlar ýok, oglanlar. LS ähli gapdallaýyn salonda Genesis-denem, Kia-danem yzda. Ähli gapdallaýyn. Bärde materialam ýaňky ýaly premium däl, ýöne bahada 40 müň dollar, ýöne ýylam 18. Hem gymmat, hemme zat bu, ýöne LS ýaňky Genesis-denem eýleki Kia-danem yzda ähli gapdallaýyn salon ugry. Serediň, panorama hemme zat gowy, ýöne ýaňky maşyna girip, muňa gireňok, prostoý zadyň içine giren ýaly bolup dursuň. LS ýok. Galýar yzda. Owadan, bileňmi, ýöne ýaňkyň ýanynda hiç zat bu dizaýn. Serediň, ýaňkyň ýanynda näme bu? Hiç zat. Men Lexus gowy görýän, ýöne şu ýerde Lexus gaty yzda galýar. Men ES gowy görýän, ES alyp sürerim gowy. Edil premium maşyn isleseňiz, biznes klas maşyn isleseňiz, ýaňky ýaly Genesis ýa-da Kia alýaňyz. A tak meňki ýaly prostoý zat isleseňiz, onda ES alýas. LS polny aýyrýas. Göreýin diýip berdim şunuň içinde şu wagt birinji gezek-de LS-iň içinde bolýan. Wapşe göwnüm geçdi, dogrymy aýdaýyn. Däller o ýaňkyň ýanynda hiç zat bu. Lexus parod etdiňiz bu gezek. Indi yzyna geçdik. Ýaňky Kia Genesis bilen muny deňeşdirmeli aga bula bir prostoý bir zat bula. Wapşe prostoý ýok serediň. Kia hemmesinden hem ýardy ýöne. Salonyň owadanlygy boýunça. Edil indi kaçestvo, ýöreýiş ol bir uje başga ýerde de ýöne prosto. Näme bu? Yes-den tapawudy ýok. Yes-den tapawudy ýok. Hiç ýeri. 40 müň dollar o. 40 müň dollar näme diýmek? Yes-den tapawudy ýok. Alana diýen şu maşyn. Ýöne YS alyndy diýä YS gowy men. Häzir men primerno 20 müň dollara gowy YS oturyp bilýär, oturdyp bilýän Amerikadan. Panoramasyny. 20 21 şondan. 2021. Ana o bahasyna ýöne bu 40 müň dollar bahasyna diýen absolýutno. Ha şeýleräk. Göwnüm meşdi ýylaşdan. Aljak bolsaň Kia-ny almaly, Genesis-den hem beter. Şeýleräk ana. Highlander 2017 Limited. Radnoý ak baha 21 müň dollar. Limited we radnoý aklygy üçindir şo baha. Şuňa açyk salon. Ser salon diýýäs biz indi muňa. 17-iň 7-nji aýy. Şu 19 bolan bolsa-da şu baha. Özümem alardym oglanlar. 19 bolan bolsa. Ýöne 17 aýyly. Gowja zat bu da. Radnoy ak. Oglanlar, ana 18 Platinum şu. Ýöne biraz iş bar görýänsiňiz özüňiz. Rashodçy bar bu maşynyň. Ýöne baha 21 diýýär-de. Platinum 21 erbedem däl. 18-iň birinji aýy. Serediň. Panoramadyr bu. Gowy zat. Ýöne bahan çalaja arzan alyp bolsa mesele ýok. Çalaja rashodyny edýäň, bir laýjyk seretdirmeliler. Gowy saklamandyrlar da prosta maşyny. Düşündüňiz? Şondan rashodçy edeýin diýseňiz platinum komplektasiýadan. Bir laý ýöne seretdirmeli. Tacoma, bu Tacoma serdaýyň oglanlar hol gün ýolda gördüm muny. Gaty owadan oňarypdyr. Radnoý reňk şu. Ýaman üýtgeşige. Serdiň giç çaşyna. Baha 18 müň dollar. Ýylam 2015. 15-iň 11-nji aýy öýdýän şu. Hawa, 16 diýip gitýär. JBL audio sistema bolanlar bärde kag bu zatlar важny däl. Tacoma sürýän adam üçin bilýäňiz-ä. Bu da bir Hilux ýaly daga, çöle, guma urdurylýan maşyn. Ruçnoý elde. Oho, limited komplektasiýa diýýär. Hop. Gowja zat. Lýuklyja. Polny baýwoý by. Ýöne çöle, daga, guma urdurybermeli. Nirik urdursaňam ýolda goýjak maşyn-a däl bu. Hiç çözýär. Corolla S-Class 2012 reňk öwrülen gaty gowy zat. Bahada 7200 dollar diýýär oglanlar. Baha ýaman gowy baha. S-Class Corolla üçin. Hawa hawa. S-Class Corolla üçin gowy baha. Widam ba. Serdiň git çaşyna. Ha? Corolla. Corollaň fanatlary. Baha beriň. Gowmam, unutmaýar jan sen. Ýöne oglanlar iki sany YS 300-lük 2002 ýyly ikisiniň hem bahasy 9100 dollar. Bilmem, 9-a bererler. Ideal sostoýaniýada. Maşynlara söz ýok. Baýramalyň maşyny bulary tanýan men. Gowy maşyn. Söz ýok Lexus. Bootcamp-dan 1000 esse gowudyr şu. Bu maşyn aýdýanca sostoýaniýada 300-lükdir bu. Üçlük motor. Ýa da agy. Ak halaýanlar üçin. Şeýle-de. Owadan ýöne. Diskasy gaty owadan gidipdir. Ha. Gelince ikisem haýsyny isleseňiz alyp bilýäňiz oglanlar. Ak ýön aswežit edilen öýden. Ana ýene bir YS bu 2004 ýöne 2005 model indi. 330 bul. Baha 10300 dollar diýýär. 10 müňe bererin bermezin bilemok. Zawodkoý setkalyja. Pamyt sideniýe bar, monitorlyja. Ot. Gowy zat bu da. Idealny sostoýaniýada. Baha da idealny ýöne baha da gowy. Birkaçyklar ýerinde. Gowy zat. Şoň üçin şo bahada olanlar. Lexus-yň gowusy 300-lük, 330-lyk gymmatrak bolýandyr. Bu zada serediň. CSK 2014 ýyly. Baha 21 müň dollar panorama paket gelen maşyn degim ýok. Serediň oglanlar. Minip görkezäýin içinde. Mercedesde oturyp göreliň aha. Ana. Gaty gowy zat. Kiçijek ýöne. Motory ikilik turbo ýöne ikilik turbo motordyr. Monitorjygy bar şu ýerde kiçijek. Çeşka-da. Ana wiçaşy. Obmenam bar. E skidka da bar. Salam, gowy oglanlar, unutma. Jan sag. Barmaçyk. Hiç aşk olsun eken. Gidecek ýöne. Gyzlar üçin alyp şey diýeli maşyna ugra. Ana oglanlar fullja dut Camry. Ýöne 2.4 bu. Bahada 7500 dollar diýýär. Üçlük bolan bolsa da şu gün alyp gidip bolýar. Gowja arassaja zat eken. Ýykma korobkadyr, 5 skordyr bu. Zaneskaja göz çykýança. Şunu alçak. Snežka. Bir kaçıklar yerine. Hoca zat eken. Ýöne 2 dörtlük. Lisiçka lýukluja, üçlük. Baha 6 ýarym diýýär. Gowja zat eken. Zawodskoý lýukly diýdi. Goýulmadyk diýdi-de. Galanam ussaňyzy alyp barlatýaňyz. Golden. Erbet däl maşyn. Ýaman üşedim-aý. Ol açyklar. Kofejik bir zat içeli häzir. Gowja wid bar eken. Pokrişkalar täzeje. Şeýleräk. Siena 2008 oglanlar. Baha 9,5 diýýär. Reňk öwrülen, degim ýok ýöne maşynda. 8-iň 9-njy aýy. Görşüňiz ýaly. Prostoýja. Mata salon. Ýöne witçasy bar maşynyň. Witçasyna görkezjek. Arassa. Evet, telmide. Kia'lar bar. Wapşem hemme maşynam bar-la. Eýler ýok ýöne. Eýesi ýok bunu çekmän bir kilo sürende. Hemme howada ýaman sowuk. Üşedim men-ä. Obyçny wideo çekemde gyzýan, o buna gyzyp bolmady. Şu ýerde bir ýerde owadan Mercedes gördüm. Ony göreýin. Duty ýene bir sany Haliji paket minilen. Maşynyň bahasy 9,5. Sidenýalar tikilip dur öýdýän. Ýa Halijiň şuňňalak gelýädimkä. Toşna bilemok men. Tikilene meňzeýär. Degim ýok maşynda hiç hili. Hem bir zawoddy. Reňki owadanjy ýöne. Halyjylar 4 skor gelýändir oglanlar. Ýyl näçemi? 4. 4 ýöne 4 skor ser ona. Halyjylaň bar şoň ýaly. Awrion oglanlar baha 12 mün dollar. 2010-yň 7-nji aýy bolmaly. Hawa. 3,5 motor. Öküz kelläň üýtgeşigi şu. Gaty üýtgeşik tapawudy ýok. Full öküz kelle diýseň bolýar. Sertganja zawodskoý. Ýükçaş. Salony arassa. Aurion. Serediň. Sidenýalar arassaja, ýyrtyk zat ýok. Wobşem salon gowy. Salona söz ýok. Aurion halaýanlar üçin. Radnoý ak, ýekeje öňki bampere kraska degen Halyjydyr adam. Şeýleräk. Duta bolan 2001 baha 8000 diýe. Renk öwrülen. Edil men muňa gymmat gördüm aýtdym. Eýesine de gymmatrak diýip. 2001 da. Ýöne jaň edip siz arzanrak sorap görüň biraz. Skidka etse alsaň bolýar. Atak Tak 8000 berip 2004 alanyň gowy daha. Tapsaň ýöne. Ana şeýleräk ýagdaý. Üçlük dut kamera prostoýja 7700 dollar diýýär-de. Baha. Radnoý ak degimsiz diýýär. Salona gaty arassa maşynyň, daşam bir arassaja erbet däl. Lýuk ýok, ýykma korobka, zawodskoý. Men ýöne 2003-de gelenokmy kaýtdym bolýan. 2003-de de gelýän ekeni. Ýykma zawodskoý. Prostoýja. Gowy. Radnoý ýak. Lan full dolan bolsa wapşe gowy borda. Islän bahaňa satyp bolýar full bolsa. Ine şeýleräk arassaja dut Camry. Mesele ýok. Ýöne baha arzan däl. Ýene bir tanyş oglanlaryň biriniň dutusy. Oglanlar serediň Snežka. Hemme zat goşmaça bar. Problem ýok. Ýöne ýeke problema baha 10 ýarymdyr. Lýuklyja hemme zat. Mesele ýok. Maşyn gowy. Taýyn dut kem diýseňiz, ýöne bu 4 skordyr, ýykma däldir. 2002 bolan üçin. Şu 2004 bolan bolsa mesele ýok. Bilýäňiz-ä. 11-e de gidýär. Ha şeýleräk. Köýtendaga gidemizde bize iň gowy kömek eden zat duman. Realno gowy mok salfetka eken oglanlar ulanyp görüň. Duman indi maşynymam ýuwýan. Bazar ýuwaşjadan sowlup başlady oglanlar ine şeýleräk wideo boldy göwnüňize ýarandyr diýip pikir edýän edil gaty arzan maşynlara kän tapmadym. Ýöne bar maşynlar kän gaty kän i düşünişip bolýada. Bazar sowlup başlady ine şeýleräk wideo laýk kommentariýalaryňyzy ýatdan çykarmaň oglanlar. Nesip bolsa indiki bazarynam geleris. Her hepde geljek. Reska reska sebäbi bir wideoda gaty kän alyp bolanok dagy dogry düşüniň uje sowuk. Özüm uje ýadadym. Indi nesip edenden indiki bazar gün gelip görmedik maşynlarymyzy indiki bazar gün göreris. Bu bazar gün gören maşynlarymyzy indiki bazar gün görmeris. Janyňyz sag bolsun oglanlar kim nähili maşyn isläp ýören bolsa arzuw edip ýören bolsa her biriňize öz isleýän maşynyňyzy almak nesip etsin. Iň esasy adam janyňyz sag bolsun galan ak bolar. Dawayçy.